YouTube Mirasym kanaly. Göktepe etrawynyň paçsa hocam gonamçylygyny ahalatan mazary bar. Şu mazaryna da ahalata diýip ýadygarlyk goýduk. Bir gowa olanyň kömek etmegi bilen çarul diýilen bir mollum ýigit şu mazaryna men mazardaş goýup bereýin nuruna daraga diýip ahalatan mazardaş goýup berdi. Hemmekşe şäher bolýar, oň özüniň üýtgeşik alamaty bar. Bizim atababalarımız henüz täterimi gösürülmäkäde ahalata bar ekeni. Häzirki ahal welaýaty belli şahsiýet ahalatan ady bilen ahal welaýat adyna alınır. Şol adamyň mazarym ne paçsa hocam gonamçylygyna ýerleşýär. Eger kimde bir adam baryp göreýin diýse ahalata diýip Türkmen elipini ýazylgy duran mazardaşam bar. Indi şu taýlary halky getirmek üçin goňşy döwletlerimiň adamsam durunna bar ekeni adamlar Iran dikmeler otyr ekeni, Garagan obasyna bar ekeni, Änewde bar ekeni, başga tö aňyrlaryna da durşuny Iran adamlary geçip oturup hanlar oturupdyr. Pöwrüde Allahul Han bar ekeni. Şey diýip kızlar wadi ýanky nedirden hat alyp geçilenden soň ýene bärleri ýaýradyp başlapdyrlar. Indi şu oturun halk Iran diýilen bir ataba bir güýçlü döwlet 70 milyonlap halky bar ahirine bärip oturan adamlara şu güýçlü döwleti arkadan biziň ýerimize geçip oturupdyrlar, biziňkiler täterime götürilen wagty. Indi şu nädip Iran bilen arany pozman nädip bular ýygyna geçirmeli diýilen pikir. Şu Uğurluhana şu döndülen muýda bolan fewaşyň ahirki netijesi bilen nedirşa Uğurluhany başga bir adam bilen arasyna bilen tow düşenini bilipdir de ýerini çalçyrypdyrdy. Şey diýip durun obasyna gala biziňkileň eline geçipdir. Şey diýip beýleki ýerde oturan adamlary bir dağın içinde ýaşamak kynda. Bäri ýüzüne geçdiňem, baýryň ýüzüne geçdiňem otun kän ýeri. Bir gaý uly bir gar ýagy beýle gar ýagany da mal gara saklamak üçin bir baýry ýer, aňsat ýer, otun bol ýer diýip bäri köçüp oturupdyrlar. Öňler ýazlyga gelýän bolsalar indi oturumly bolup gelip oturupdyrlar. Şo taýda biri ýamannap bir gowy görýän wezirleriniň birine ölüm jezasyny buýrupdyr. Nedir uly? Ölüm jezasyny buýrupdyr bol bir wezirem pursat tapdyr-da çağalaryny alypdyr-da maşgalaryny çağalaryny alypdyr-da şuňa şu ýeriň ýüzüne kemirden başga ötdegeli bilýän adam ýok diýip men diňe şoň ýanyna barsam ölümden syparyn diýip bu adam çağalaryny alypdyr, aýalyny çağalaryny alypdyr-da kemir serdaryň ýanyna gelipdir. Gelipdir-de kemir serdary Kemir diýipdir, ha men nedir uly maňa ölüm jezasyny berdi. Men hiç ýyl eden ýalňyşlygym ýok. Nedir şaň ýanyna hiç günäkar zadym ýok. Sen dostum duňdan bilýän, sen diýeniňi diýenligini bilýän, şoň üçin saňa tutunup geldim. Sen gaýrat etde meni nedir uly ýanyna men günäm ýokdugyny aýdyp ber. Hem gaýrat etde meni ölümden sypdyr diýipdir diýe. Kemir serdarym bolýar diýipdir diýe. Sen eger doğrudanam nedir ulyň ýanyna eden günäň ýok bolsa, men seni ölümden sypdyrar diýipdir diýe. Ýöne senem bize öz peýdany bermeli. Sen näme ýumyş buyursaň men edeýin diýipdir diýe. Sen näme ýumyş buyursaň men edeýin. O bir tanalyan wezir diýe, nedir şaň atly wezirleriniň biri diýe. Şunu aňardan şu garagandan başlap diýipdir, hemmesine barda şuňdan şeýler nedir uly kemir bilen dostlaşyp ine gyzylarwadan berdi. Şu tekelen ön koturan ýerlerini özlerine dolandyryp berjek diýip aýtdy. Nedir uly kemire şey diýip aýtdy. Eger siz urşok beýle ketjek bolsaňyz özüňiz kemiriň öňünde durup biljek bolsaňyz urşun. Ýoksam urşmaň diýip aýlanyp çyksen diýipdir. Ondan men seni halas ederim eger sen şey etsen. Onun bir nedir uly bilen arasyna beýle tow düşüp geleniň habary entek
bu galalara gelip yetmedik diye baran yerine hormat edip ılgap öňünden çykyp bu wezirin çykyp aýdypdyrlar bolýan. Ne şuňarlar üçin geldim men size. Nedir uly iyi verdi. Aha bir yerler dolanıp yine tekelen özlerini berýär. Öz yerlerini özlerine dolanıp berjek. Eger şu karşısyna gidip uruşaýsaňyz İran'dan size kömek yoktur, özünüz, öz canınızı gorap biljek bolsaňyz uruşun diýip aýdyp çykypdyr hemmesine. Şu bir küçüğünün içinde de size şu taýlary öz ýurtlaryna, kadimki yerlerine dolanyp geljekdir. Tekeler diýip hemme ýeri aýdyp çykypdyr many. Ondan Kemir serdarym bir beýdip aýdandan soň bulan üstüne ıkçam goşuny baryp çozmakly kellesinden aýrypdyrdy. Muňa dazamazrak oglanlaram bolsa köşeşdirip bolary. Bir 200'den 3-4 sany bölek atlyny ýa oturan oglan içinden at taldyryp çapyp geçmeliyipdir diýýär. Eger garşyňyza çykyp bir garşylyk görkezek bolýan adam bolsa gylyç ulanyň, bolmasa gylyç ulanma. Asla raýat bilen işiňden bolmasyn diýip şeýdip ilki 1-200 atly güpürdäk geçip gidip ýa-da ýene bir 200 atly İzyandan yeni bir 200 sanatlı gulap çeydip geçip gidipdirler bolý. Bu halkın yüreğini dowuluşupdyrdy. Ertir diýe tursalar giyjäň içinde barsı dağdan agyryp geçipdir diýe. Sondan äne walynşýalyp gurrunlardyr halkyň arasynda. O äne gaty köp bolup oturulan yer eken. İran adamsynyň gaty kän bolup gelip oturan yer eken bolý. Şu äne oň nädip agyryp göçüp gidenden bilmändir adamlar. Üýşmek halkyň durşuna şey dipdirdi. Tutuşluğunu İran'ın adamları dağın bärki eteginden öz yerlerine geçip gidipdir. Şeydivem, te Kızılarbat'tan çenni, teke Türkmenin 32 sani dağdan gelen çeşme sular var. Mıdama akım su var. Şun boyuna da gelip oturupdurlar. Halk yine öňki yerine dolanıp gelip oturupdurlar.